Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diyenlerini öldürün bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler. Hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı iyildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Yine de sizin bilen duşup bilýänligime men ören şatlanýan. Bugünkü gepleşigimizde men yine de ihtiyar barada gürrüň edýän, ihtiyarlyk barada gürrüň edýän. Bugün adamın öz bedeninin üstünden nähili, öz durmuşunun da adamın öz ihtiyarı var mı, öz özü üçin? Bu barada gürrüň etmek isteýän. Bütün dünyada bu zat meşgurdur. Qadırly ildeşler. Görýäňiz her hili dillerde zat ýazýarlar. Bu meniň hayatım, bu meniň hayatım diýip köýnekleriniň daşyna ýazyp ýörýärler adamlar. Bu meniň hayatım. Bu näme diýmek? Bu meniň hayatım diýmek bilen adam öz hayatymyň başlygy, eýesi, özüm hayatım arada, özümün durmuşum arada, özümün bedenim arada, ähli ihtiyar meninkidir. İslen zadımı edip bilýän diýip hasaplaýar adam. Hakykatdan bu şeyleme. Bu Hudaýyň sözü bu barada näme zatlar diýär, bu barada gürrüň etmek isleýän. Gynansak da köplenç her hili ýagdaýlary görýäs, adamlary görýäs. Öz bedenine nähili derecede ulanýandygyny, öz bedenine her hili suratlar çekip, her hili zatlar bilen öz bedenine burunlaryny deşip, dillerini deşip, kulaklarını nähili deşip, saçlaryny isleýşýaly edip, kellelerine deşikler goýup, her hili adamların öz bedenini şeýle derecede erwetlik bilen gelişiksiz, Hudaýyň yaradyşyna ters gelýän, Hudaýyň göwnünden turýan ters zatları edip, öz bedeninden bilen her islen zadyny edýän adamlar var. İslen hili tecrübeler geçirip görýärler. İsleýşi ýaly suratlar çekip öz bedeninde hiçbir bedenin renki görülmeýän ýagdaýynda bütün endamy, hatta gözlerine de çenli surat çekip her hili zatlar bilen bedenini şeýle zaýalap ýören adamlara näme üçin sen beýle edýäň diýip sorasaň, olar öz bedenim islen zadymy ederin çünkü bedenimiň üstünden ihtiyarım bar. Bu meniň bedenim diýip şeýle jogap gaýtararlar. Häzir adamlara bir zat diýmek de näme üçin beýle edýäň, näme üçin beýle geyinýäň, bu zat sana yaraşmaýar, bu zat eýle beýle diýmegem gaty kyn. Sebebi adamlar bu gepi aýtmazlygyňdan ozal olar sana eýem, jogabyny gaýtararlar. Bu meniň bedenim, men islen zadymy ederim munyň bilen diýip. Emma Hudaýyň sözü şeýle diýär. Serdiň biz imanlılara. Bizim öz tenimizin üstünden ihtiyarımız var. Bizim tenimiz Hudaýyň diri Hudaýyň
ibadatxanasıdır. Ey doğanlar! Ey doğanlar! Özüňizi diri mukaddes Hudaýyň halajak gurbanı hökmünde hödürläň diýip, Hudaýyň rehimleri arkaly size ýalbarýaryn. Bu siziň ruhy ibadatyňyzdyr. Adamyň hakykatdanam öz bedeniniň üstünden ygtyýary bar. Emma öz bedenini adam näme üçin ulanýanlygyna özü jogapkärdir. Seredin bu ayatda şeýle diýär. Ey doğanlar, özüňizi diri, mukaddes Hudaýyň halajak gurbany hökmünde Hudaýa hödürläň. Hudaýyň rehimleri arkaly size ýalbarýaryn. Bu siziň ruhy ibadatyňyzdyr. Adam seredin özüniň bedenini diri ve mukaddes gurbanlyk hökmünde Hudaýa hödürläp bilýär. Şol bir hatarda hödürlemän bilýär. Emma siz imanlılar muny edin, size Hudaýyň rehimleri arkaly ýalbarýaryn diýip Hudaýyň sözü bize yüzlenýär. Çünki bu siziň ruhy ibadatyňyzdyr. Ibadat diýmek Hudaýa secde etmeklik, Hudaýa hyzmat etmeklik. Hudaýa hyzmat etmeklik, Hudaýa özüňi dowlulugyna tawşyrmaklygyň birinji ädimi öz bedeniňe, diri Hudaýyň eline, diri ve mukaddes gurbanlyk hökmünde tawşyrmaklyk bilen başlanýar. Eger biz öz bedenimizi, öz isleýişimize göre ulanmak islesek, öz bedenimiz bilen näme islesek şonu etmek islesek, şol bir hatarda da men Hudaýa inanýan, men Hudaýa özümi bagş etdim diýsek, onda bu dogry bolarmy? Biz bedenimiz bilen isleýän zadymyzy etsek, durmuşymyzy hem Hudaýa tawşyrdyk diýsek, bu dogry bolarmy? Yok. Eger öz durmuşumuzu, canımızı Hudaýa tapşırmak islesek, ilki bilen öz bedenimizi diri ve mukaddes gurbanlyk hökmünde Hudaýa hödürlemelidiriz. Çünkü bizim mukaddes ibadatımız ol yerden başlanýar. Ondan sonra Hudaý bizim bedenimizi öz şöhraty üçin, öz padşalygy üçin ulanmaga başlaýar. Diýmek, Hudaýyň bizim bedenimizin üstünden hem ygtyarlygy bardyr. Belki Hudaýyň goýja oýlanalyň şutaýda. Köp şeýle öz bedenim meninki, öz durmuşum meninki, isleýän zadymy edýän diýen adamlar bu barada ulan çuňur oýlanyň. Eger sizi Hudaý yaradan bolsa, bedeninizi de Hudaý yaradan bolsa, onda Hudaýyň sizin bedeninizin üstünden bar olan ygtyary sizin ygtyarıňyzdan, sizin öz bedeninize olan ygtyarıňyzdan has beýik bolmaly. Çünki yaradıcı öz yaradan zadynyň üstünden köp ygtyarlygy bardyr. Yaradylan zat öz üstünden özü ygtyarlyk bardyr, emma yaradyjynynki ýaly beýik däldir. Şonuň üçin yaradan Hudaýa özüňi bagş edýän bolsaň, ilki bilen bedeniňi diri, mukaddes şekilde Hudaýa hödürle. Ondan soň Hudaý senin bu mukaddes bedeniň üstü bilen hereket etmeye başlaýar. Senin Hudaýa olan ibadatyň, senin Hudaýa olan hyzmatyň şol yerden başlanýar. Yine hayran kaldıryan zada seredin. 1. Korintoslar 3. bab 16. 17. ayatlarda siz Hudaýyň ibadatxanasysınız. Hudaýyň ruhunyň sizde ýaşaýanyny bilmeýär misiniz? Diri Hudaýyň ibadatxanasyny ýyksa, biri diri Hudaýyň ibadatxanasyny ýyksa, Hudaý hem onu ýykar. Çünki Hudaýyň ibadatxanasy mukaddesdir. Ine şol ibadatxana sizsiňiz. Diri Hudaýyň ibadatxanasy, Hudaýyň ruhu sizde ýaşaýar. İsa Mesih'e iman eden her bir adam ol ýokardan, Hudaýyň mukaddes ruhundan doğulýar. Hudaýyň mukaddes ruhundan doğulan adam diýmek näme? Hudaýyň mukaddes ruhu bir wagtlar günäniň netijesinde bizi terk eden Hudaýyň mukaddes ruhu İsa Mesih'e iman eden wagtymyzda imanymız hakykatdanam çyn bolsa, onda şol Hudaýyň mukaddes ruhu, başgaça aýdanymyzda Hudaýyň özü ruh şeklinde,
Çünkü Hudaý ruhtur deyip mukaddes kitapta yazılan. Şol ruh olan Hudaý bizim yüregimize girip, bizim yüregimizde yaşap başlayan. Hudaý bizim yüregimizde yaşamak bilen bizim bedenimiz diri Hudaýyň ibadathanasına öwrilýär. Ibadatxana bu Hudaýyň huzuru, Hudaýyň yaşayan yeri bolýar. Emma täze ähd döwründe däl, köne ähd döwründe ýylda bir gezek Hudaýyň huzuru ibadatxanada peýda bolýardy. Ol ýerde gurbanlyk getirýärdiler, ol ýerde Hudaýa sadakalary getirýärdiler, ol ýerde Hudaýa doga dile etmek üçin barýardylar. Hemişe Hudaýyň huzuru diýip hasaplanan yer adam elleri bilen gurulan ibadatxananyň içinde bolýar. Emma İsa Mesih täze ähde bu ibadatxana hyzmaty İsa Mesihiň kölegesidir. Emma hakykat gelen wagtynda, hakyky gurbanlyk bu İsa Mesih yere gelen wagtynda İsa Mesih ibadatxana düzgünlüğüne, dolulugyna üýtketdi. Ýani başgaça aýdan wagtymyzda o kölegesi de hakykat İsa Mesih geldi. Indi İsa Mesih şeýle diýär. Ibadatxana gerek däl, gurbanlyk getirmek gerek däl. Ibadatxana düzgünü bu geçti. Täze ähde Hudaýa iman edenleriň içinde Hudaýyň huzuru bolar. Her bir göreyen adam, erkek olsun, ayal olsun, adamların özü, bütün bedeni Hudaýyň ibadathanasy bolar. Hudaýyň huzuru indi el bilen gurulan jaýlaryň içinde däl-de, Hudaýyň huzuru indi her bir adamyň içinde, yüreginde mesken tutýandyr. Şonuň üçin diýe, Hudaýyň ibadathanasy sizin bedeninizdir. Hudaýyň ruhu sizin içinizde ýaşaýandygyny bilmeýärmidiňiz? Biri Hudaýyň ibadatxanasyny ýyksa, Hudaý hem onu ýykar. Çünkü Hudaýyň ibadatxanasy mukaddesdir. Ine şol ibadatxana sizsiňiz. Indi gelin bu ayatlar barada oýlanalyň. Eger Hudaýyň ruhu senin içinde ýaşaýan bolsa, sen Hudaýyň ibadatxanasy. Biri Hudaýyň ibadatxanasyny ýykýan bolsa, Hudaý hem onu ýykar. İlki bilen şeýle sora bereliň öz özümize. Kim Hudaýyň ibadatxanasyny ýykyp bilýär? Eger meniň öz bedenimiň üstünden ygtyýarym bar bolsa, men öz bedenimi isleýişim ýaly ulanjak diýsem, hapalyk islese hapalyga, zyna islese zyna, ýani nähili keýpi sapalyk etjek bolsa şol keýpi sapaga öz bedenimi bersem, onda ilki bilen Hudaýyň ibadatxanasyny ýykan kim bolýar? Meniň özüm bolýar. Hiç kim daşardan gelip Hudaýyň ibadatxanasyny ýykyp bilmeýär. Elbette gel diýip seni azyrjak bolýanlar tapylar. Gel arak içeliň, gel ýene bir zat edeliň, gel ogurlyk edeliň, gel zyna edeliň, gel bir erbetlik edeliň diýip seni her hili ýaman ýollara ırjak bolýanlar tapylar. Emma sen bu yollardan özüň, bu yolların sonunyň ýoklugyny düşünüp bu yollardan el çeksen, hiç kim sana zorluk bilen günah ettirmez. Eger sen bunu islemeseň, onda sen bu yollardan daşlaşıp bilersin. Bu yollara yok deyip olary ret edip bilersin. Biri Hudaýyň ibadatxanasyny ýyksa, bu biri ilki bilen adamzadyň özü. Adamzadyň özü her hili hapalyga özüni bermek bilen diri Hudaýyň ibadatxanasyny özü ýykyp bilýär. Eger Hudaýyň ibadatxanasyny ýykýan bolsak, öz bedenimizi arasalykda saklamagy başarmaýan bolsak, ýa muny istemeýän bolsak, onda Hudaý hem sizi ýykar. Hudaý hem dolulugyna nämede sizi ýykar? Çünkü Hudaýyň ibadatxanasy mukaddes bolmalydyr. Hudaýyň ibadatxanasy mukaddes bolmalydyr. Şol ibadatxana sizsiňiz. Bir şert var. Birinci okan ayadymyzda da, ikinci okan ayadymyzda da şol bir şerti görýäs gadyrly doganlar. Özüňizi serediň. Diri we mukaddes Hudaýyň halajak gurbany hökmünde özüňizi Hudaýa hödürleň. Mukaddes, diri mukaddes hökmünde Hudaýa hödürleň. İkinci ayatda da diýär, Hudaýyň ibadatxanasy mukaddesdir. Ine şol ibadatxana sizsiňiz. Onda men özgürdirin, men azatdyryn, men öz bedenimiň eýesidirin diýip Hudaýa iman edýän adam
isleyen zadına, öz bedenine hapalığa ulansa, öz keyfi sapasına ulansa, öz bedenini kirletse, mukaddeslikte saklamasa, onda o elbette yıkılar. Huday onu yıkar. Çünkü Huday öz ibadetxanasının mukaddes olmağını isleyen. Huday yıkar diyende näkili düşünmeli. Men durmuşta şeyle zatları gördüm. Eğer adam özünü hapalığa, meyletin öz islegi bilen özünü hapalığa tavşırsa, onda Huday Rimlilere yazılan hatın 1. babında. Olar diye diri olan yaradılan Hudaya secde etmek istemediler de, diri Hudayın deregine yaradılışa secde edip, bu menin Hudayım deyip, özüne buğutlar yasadılar, yaradılan zatlara köp secde ettiler, yaradılan zatlara köp hormat ettiler deyip yazılan. Şonun için, şonun neticesinde özünün şol hapalanan isleglerine, özünün hapalanan fikirlerine Huday onları taşladı, red etti deyip yazılan. Huday yıkar demek, Hudayın red etmesi barda görün ediliye. Serdin adam keypi sapanı ve hapalığı Hudaydan has qoğu görüyen olsa, en sonunda Huday näme eder? Elbette Huday peygamberlerinin üstü bilen, yani imanı doğanların üstü bilen, yığnaktaki doğanların üstü bilen, öz sözünün üstü bilen sana en çeme gezek sana duyduruşlar verer. Menin ibadetxanam mukaddes olmalı. Sen özünü mukaddes şekilde bana hödürle. Senin bedenin bana değiştidir. Senin bedenin üstünden menin ihtiyarım köptür deyip Huday bize yüzlener. Şonda da Hudayın duyduruşlarının hiçbirini kabul etmezden özümüzü hapalığa bersek, doluluğuna özümüzü hapalığa tavşırsak, sonunda Huday näme eder? Huday şol hapalığın içine bizi taşlar ve bizden el çeker. Indi göz önünüze getirip gördünüz mü doğanlar? Huday bizden el çekse biz yıkılma neçe vaqt ayakta durup bileriz. Men pikir ediyen bu vaqt köp uzağa çekmez. Huday bizden el çekip bizi şol ervetligimizin içinde koysa, bizim yağdayımızın näkili derecede düşeceğine men qoğu biliyen. Men daş dövrekteki köp vaqtlayın, köp vaqt şeyle adamları görüyen. Huday näme diye? Huday öz yığınağına şeyle tavşırık verdi. Eğer bir doğan diye günah etse, git de ona 100% onun günahsını ait ve tövbe etmeye onu çağır. Eğer o senin sözüne kulak asıp doğruluğa geliyen olsa, o sen doğanın kazandığın oluyor. Eğer o senin sözüne kulak asmasa, yine yanına birini alda 2 adam bolup ona yine de şol duyduruşu berdiye. Eğer ol 2 adamın sözüne kulak asmasa, onda bütün yığınağın önünde ait diye. Eğer bütün yığınağa da kulak asmasa, koy o senin için bir günahkar ve salgıt yığınayıcı olsun. Onu öz aranızdan ayırın ve şeytana tavşırın deyilen yerleri var. Ne edip bir doğan diyen adamı şeytana tavşırıp boluyor? Hudayın yığınağında bu ihtiyar var. Hudayın sözü aydiya, eğer tövbe etmedik, özünü hapalıktan arassalamak istemedik adam, onda onu şeytana tavşırmak ihtiyarı Hudayın yığınağına berilen. Hazırki dövrdeki yığınaklar bunu etmeye başarmayarlar. Olar hemişe Hudayın merhameti bilen rehimini önde koyup adama terbiye vermeye başarmayarlar. Ama şeytana tavşır deyilen vaktinde Huday näme diye? Öz qorağını, öz bereketini, öz atalık aladasını yankı adamın üstünden ayırıyor. Yankı adamın üstünden ayıran vaktinde ol yıkılma neçe vaqt durup biler. Onun durup bilecek vaqtı köp uzağa çekmez. Çünkü biz Hudayın sözünde yazılan Hudayın merhameti ve rehimi sayesinde, onun atalık aladası, onun qorağı sayesinde ayakta yürüz. Niye de näme edip näkili yaşayan olsak, gece yatıp ertir turmağımız da ona bağlı. Köp adamlar gece yatıp ertir turmayan adamlara var. Şeyle näkili derecede biz Hudaya bağlı. Çünkü yaşayışın gözbaşı ondan geliyendir. Ol yaşayışı veriyendir, ol bizim alayan nefesimizi, demimizi de ol veriyendir. Eğer şol Huday, ähli beriyen yaxşılıklarını, merhametini, söygüsünü, aladasını, bütün bereketlerini bizim üstümüzden ayırsa, onda elbette biz yıkılarız.
yıkılmak bilen bile yine de iki hili çıkalga var. Yıkılan adamda iki hili çıkalga var. Köplenç adamlar yıkılıyorlar. Yıkılmak bilen adamlar izine dönmek ve tövbe yoluna gelmege istemeyerler ve yıkılıp ölenini bu dünyadan, bu yaşayıştan gidenini gol görüyorlar. Tövbe etmen giden adam anarda da ölümden son baracak yere elbette de uzak odu olar. Ama yıkılan adamda tövbe edip yine izine dolanmak da fırsatı vardır. Şunun için seyredin, eğer geçmişte öz bedeninizi hapalıkta saklanan olsanız, öz bedenimin eyesi özüm deyip İslam keyfi sapanıza gidip öz bedeninizi zayalanan bolsanız, hazır sizin için yıkılan hem olsanız, elbette yıkılarsınız. Bunun sonu hem işi yıkılmağa getiriyendir. Yıkılanan bolsanız sizde bir çıkalga var. İlki bilen Hudaýyň erk ıhtiyarının gol astına gelin. Hudaýyň beýikligine, onun beýik ellerinin astında dize çökünde peselin. Hudaýyň sizin bedeninizin üstünden, sizin üstünüzden has köp ıhtiyarının barlygyny, ähli ıhtiyarlaryň ona değişleligine boyun alıp, onun öňünde günäleriniz üçin tövbe edin. Tövbe edeninizden sonra yine dolanıp Hudaýa karşı yörep başlan. Hudaýa karşı yöremek bilen Hudaýyň ýagtylygynda yörep başlan. Ýagtylykda yöreýän olsaňyz, diri Hudaý bilen sizin araňyzda gatnaşyk yola goýular. Diri Hudaý bilen gatnaşyk edip başlan, onun sözüni okan, ona dilek edip başlan. Onun bilen ýakyn gatnaşyk gurmak bilen hemişe ýagtylykda gezýärsiňiz. Ýagtylykda gezmek bilen Hudaý sizi ähli hapalykdan, ähli günälerden, sizi bağlap duran günäniň ähli zincirlerini kesip taşlap ýok edýändir. Hudaý sizi umuman dolulugyna mukaddes edip, günäniň üstünden günäni yeňmek güýjüni berer ve günäniň üstünden yeňiş gazanarsınız. Bu nähili baht ve bu nähili ajaýyp. Yiten oğul tımsalındaky ýaly iň soňky derecede seredin atasının öýünden ähli mirasyny alıp gitti bir yat yurtlara gitti. Bütün bar olan pulunu, mal mülkünü, keyfi sapasına yokladı. Tertipsiz ayallara yokladı, içkiye yokladı. Sonunda da işsiz, pulsuz kalıp bir adamın öýüne gul bolup işe girdi. Domuz bakyan işe girdi. Domuzların yiyecek olayan çöregini de ona bermediler. Hakkını da bermediler. Ol şol palçıklarda domuzların iýýän iýmitini iýmäge de mähtäç oldu, emma şonu da ona hiç kim bermediler. Bu adamın yıkılanlık derecesi. Yıkılanlık derecesi şu nämetdi? Ol öz bedenini, öz durmuşunu bütünle hapalığa beren adamın ýagdaýy, yıkılan ýagdaýy şol yiten oğlun ýagdaýydyr. Ol şol yerden durdu da ilki bilen pikirlenip başladı. Meniň atamyň öýünde köp hyzmatkerler var. Men ol öýden atamdan mirasmy alyp çykyp gaýtdym ve şu günlere duştum. Atamyň hyzmatkerleri de menden gowy ýaşaýarlar. Men gideýinden ilki bilen atamyň ýanyna baraýyn. Men seniň oğlun bolmaga münasip däl, meni hyzmatkerleriň biri ýaly kabul et diýeýin diýip pikirlendi ve palçykdan, domuzlaryň palçygyndan turdu da öwrülip atasynyň ýanyna gitdi. Atasy da onu gojaklap kabul etdi de, kabul edip ona şeýle sözler aýtdy. Meniň oğlum ýitendi, tapyldy, ölüdi, diýreldi diýip onu tapıp, ulu toy tutup, bağa bakılan öküzleri, koyunları soyup, ulu bir toy verip, yankı oğlunu kabul etti. Oğulluğa kabul etti. Yine Hudaý da bizi şeyle diýär. Hapalığa özümüzü beren hem olsak, öz durmuşumuz hapalan hem olsak, bizde yıkılan hem olsak, saylav yine vardır. Saylav izine Hudaýa dolanyp gelmekmi ya da şol yıkılan yerinden yok olup dözak oduna gitmekmi? Sen özüňi söýýän olsaň, ýaşaýyşy söýýän olsaň, öz durmuşuňy söýýän olsaň, onda dogry bolan çözgüdi çöz. Hudaýyň ýanyna gel de onun ýagtylygynda ýöremege dowam ettir. Hudaý seni ähli erwetlikden tämizler, wagt geler. Hudaýyň öňünde kämil
sağdın şahsiyet olup durarsın. Ve bu ayatlarda yazılan zatları etmeye güç taparsın. Öz özünü gelip, Hudaýyň yanına gelip şeyle diyersin. Hudaýym, men hapalyga da özümü berdim. Erwetlikde de yaşap gördüm. Dünyada bir güne bar olsa ählisinden dadyp gördüm. Gelen yerim de şudur. Ayakta durmağa mümkinçiligim bolman yıkıldım. Şeyle derecede yıkıldım velini Hudaýym. Sen meni bağışlap, sen meni dikledin. Indi olsa men öz bedenime temiz, mukaddes, diri, senin halacak kurbanın hükmünde senin ellerine tavşıryan. Çünkü sen menin yaradıcım. Sen bu menin bedenim bilen menden has gowu seredersin bedenime. Men öz ihtiyarım özümki diyen wagtym günüm şeyle erwet ýagdaýlara geldi. Emma indi senin eline tavşıryan seninki olsun diyen wagtynda Hudaý senin şol eciz yaralanan hassa güne bilen zayalanan bedeninden temiz bir beden eder. Ol sana güç verer. Hudaýyň mukaddes ruhu gelip şol senin bedeninde mesken tutup yaşamağa başlayar. Ve sen diri Hudaýyň huzuru, diri Hudaýyň ibadathanasy, Hudaýyň yaşayan ibadathanasy senin bedenin olar. Şonuň üçin Hudaýyň ygtyýaryna, öz bedenine tawşyr ve di sen menin yaradıcım, senin ygtyýaryň olsun. Men de özümü dolulugyna senin ygtyýaryňa berýän, senin isleýäňe göre ýaşamak isleýän Hudaýym diýde, Hudaýa özüňi tawşyr. Hudaý seni bu ýaşaýyşda, geljekki ýaşaýyşda ölümden soň hemişe sana senin özüňden gowy sereder ve sana bu ýaşaýyşyň nähili beýikligini, gurply ýaşaýyşy sana görkezer. Goý Hudaý sana akbata versin. Amen. Ey beyik Tanrım, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler.